Salowmaleýkim mähriban dostlar. Hemmäňiziň Gurban baýramlaryňyz kabul bolsun. Allajan ýeneki ýyllara Hudaý ýetirsin. Salam mähribanlar. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ynha-da biziň älemize mukaddes Gurban baýramy gelip ýetdi. Mübärek bolsun. Allaň razylygy üçin berjek sadakalaryňyz Hak ýoluna kabul bolsun. Ýeneki ýyllarda köp ýyllara Hudaý ýetirsin Allajan şeýdip gutlaşmak janyňyz sag bolsun. Essalawmaleýkum mähriban dostlar ertiriňiz haýyrly bolsun külli musulmanyň baýramy bolan gurban baýramy hemmäňize gutly mübärek bolsun eden doga dilegleriňiz gurbanlyklaryňyz Allah dergähinde kabul bolsun. Gurban baýramyňyz mübärek bolsun Allajan indiki ýyllara saglyk beglik bilen ýetirsin şu gün men hiňňilli uçjak gorkmasam kiçikäm ýykylypdym şoň üçin fobiýam bar gorkýan hiňňilikden onda-da bir ýerde ýüp daňarys weli uçarys Gurban baýramy gaty üýtgeşik bolsa gerek, sebäbi edil ýaňja öýden çykamda ýol boýy synlap gelýän şäherimizde gaty köp sanly baýramçylyk podiumlary, hiňňilikleri eýýäm gurnap başlapdyrlar. A men bolsa pursatdan peýdalanyp hemme dostlarymyzy, ähli ildeşlerimizi Gurban baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Enşalla indiki baýramçylyklarda-da şeýdip birek-birege gowy habarlary buşlap, birek-biregi begendirmek nesip etsin, berýän sadakalaryňyz kabul bolsun, edýän zyýaratlaryňyz kabul bolsun, baýramyňyz mübärek bolsun. Rebätalar hemmejeňize salam. Gurban baýramy gutly bolsun berýän sadakalaryňyz kabul bolsun Allajan indiki ýyllaram gurban baýramlaryna ýetmek miýesser etsin hemmejäňizi tüýs ýüregimden gutlaýan. Дорогие друзья, поздравляем вас всех с праздником Курбан Байрам. Kabul bolsun. Kabul bolsun. Поздравляем! Поздравляем! С праздником!